sil bileni. Belent dağların başına bulut oynar, sil bileni. Goççygide toydur bayram, her iş gelse il bileni. Dil bilenler gün bolupdur, altın kümüş zen bolupdur. Peşe haçan den bolupdur, uğraşanna pil bileni. Otlağa kaçar buzowlar, öňün başlar, ýagşy gäwler, tanalar, hassa bedewler, köne ýyrtyp jül bileni. Haram işten kaçar pirler, tilki sarkıdından şiirler, busturmanı goýmaz zirler, goýmak isen gal bileni. Hak bennesi haka çokor, yaman öz pälinden tapar, mağtım guly ayvan yapar, aşk kılıcı tel bileni.